Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünýä türkmenleri gepleşýüniň bu sanyny golaýda Türkmenistanda oglan edilen ýokary hujaýlaryny kabul ediş synaglary hemde Türkmenistanly ýaşlaryň daşary ýurtlardaky ýokary hu mümkinçilikleri barada gurrun godgolýar. Bu ýyl Türkmenistanyň ýokary we orta hünär mekdeplerine studentleri okuwy kabul etmek işleri 2019-njy ýylyň 8-nji iýuly bilen 17-nji awgust aralygynda guralar. Bu barada Türkmenistanyň hökümetiniň 5-nji iýulda geçiren hökümet mejlisine karar kabul edildi. Şu ýyl 12242 adam ýokary oku mekdepleriniň talyplary bolar. Munyň öňde geçen ýylyň değişli görkezjisinden 3392 adam köpdir. Şol sany ýokary oku mekteplerine tölegli esasda bilim almagy istek bildirýän adamlaryň 8054'si kabul ediler diýip TDH-nyň maglumatyny aýdylýar. Şeýle-de resmi medeniýete görä bu ýyl Türkmenistanyň ýokary we orta hünär mekteplerine 33 tane täze ugur peýda bolupdyr. Ýurdun ýokary hujaýlaryny kabul ediş synaglary barada ýerli gazetlerde bildirişler çap edilýär. Olardan ma'lum bolşuna görä häzirki wagtda ýurtda harby bilim berýän okuwjaýlarynyň daşgary 21 tane ýokary okuwjaý hemde 41 tane orta hünär derejesinde bilim berýän jemi 62 ýokary we orta okuwýada hünär mektebi bar. Beýlik tarapdan Türkmenistanyň orta mekdeplerinden her ýyl uçurum bolýan ýaşlaryň sany gödeginde tutulany ýokary okuwa kabul edilýänleriň sany ujuýupsyz bolmagyna galýar. Bu Türkmenistanyň ýokary okuwjaýlaryna berilýän bilim onuň hili, olara kabul edişlik prosesi we beýleki käbir meseleler hakda gurrun etmek üçin häzirki wagtda Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Hallyny gepleşigimizde çagyrdyk. Şeýle-de bugünkü programmamyzda Türkiýede ýokary bilim alan hemde häzirki wagtda ulak möhletli esasda Türkiýede ýaşaýan Mehri Cemal bilen söhbetdeşlik geçirdik. Türkmenistanyň ýokary oku mekdeplerini resmi namalary kabul etmek işleri başlandy. Türkmen medeniýetine 2019-njy ýylda Türkmenistanyň ýokary we orta hünär oku mekdeplerini okuwa kabul etmegiň tertibi barada bildirişler çap edilýär. Gurundeşigimiziň başyna başa dolansak, garaşsylygyň ilkinji ýyllaryna we häzirki günlere Hudaýberdi siz hem aktivist hökmüne hem de syýynçy hökmüne köp ýyllaryň dowamyna Türkmenistanyň studentleriň ýokary hujaýlaryna kabul edişlik prosesini ýakynan izarlap gelensiňiz. Garaşsylygyň ilkinji günlerinden häzirki güneçeni türkmen ýokary hujaýlaryna ýagdaýlar nähili özgördi? Olar nähili evolýusiýany baştan geçirdi? Indi bu ýerde bir uly döwrüň gurrun ne diýäňiz siz? Sowet döwrüni alsak, Sowet döwrüne bir ýola goýulan düzgün bardy da. Ýagny okuw programmalary bardy, talap edilýän ugurlar bardy. Ýöne şol ugurlaryň SSR dargamadynyň öňünçe ýoýulyp başlandygyny aýtmak gerek. SSR döwrüne aýry-aýry ugurlara aýratyn üns berildi. Meselem matematika, fizika, himiýa gylymy diýen ýaly ugurlara jemgyýete iňen möhüm bolan ugurlara ýokary üns berildi. Şol ugurdan mektep okuwçylarynyň gowy gutarmagyny istediler. Garaşsylyk ýyllaryna nähili özgörüşler başdan geçirdi. Garaşsylygyň ilkinji ýyllary bilen häzirki wagty deňeşdirsek. Garaşsyrlykda bu ýerde bir möhüm ýagdaýy göz öňünde tutmak gerek. SSR döwründe okuwyň ugry, ýokary bilim bermek ýaşlara ýokary bilim bermek ugurlary programmalaryň alınıp barlýardy. Ýagny ýaşlara şu ugurlar boýunça hökmany suratda bilim bermeli diýilen görkezme bardy. Şu boýunça da sapak geçilýärdi. Garaşsylygyň başga ýyllaryna şol programma, ýagny şol ýöredilmeli meýilnama garaşsylyk ýyllarynyň başga bölegine ulanylmady. Ýurdun ilkinji prezidenti Saparmurat Niýazow oğlu bilen ýokary okuwjaýlaryna giriş egzamenleri gerek däl diýdi. Bunu diňe gurulmuşlyk esasynda geçirmeli diýdi. Şeýdi, student boljaklaryň öňündäki iň möhüm meseleni aýyrdy. Diýmek, gurulýaş okuwsalýarlar. Diýmek, seniň ýa arkaň bolmaly, ýa tanyşyň bolmaly, ýa-da ýokary derejedäki para peşkeşiň bolmaly. Bilim hökman däl. Ýaşlarda ýa-da şol pikir oýandy. Ikinji bir tarapdan, ilim özgörüp gidýär, ösýär, kämilleşýär. Ýokary okuwjaýlarynyň meýilnamalary döwrüň talabyna görä düzülmeli. Şol talap düzülmedi. Şoň üçin ýokary okuwjaýlarynyňky okuwyň kili gaty pese başdy. Eger bir häzirki döwürde Türkmenistanyň çykyp gunwatara okuwa gelen ýaşlar göz öňünde tutsak, şolaryň düşünjeleri gaty ýöntem, gaty sada, şolaryň takyk bir bilim derejesiniň ýokdugyny gurleşeninde bilip bolýar.
Bu daýerde aýny Sowet döwrüne bilim şolar ýaly ösen bolsa, ýurdu Sowet häkimetlerinden goşa durnaň için aýsak miras alan wezipeli adamlar hem Sowet bilimi bilen ýetişdi. Ondan soňky geçen 30 ýylyň dowamyny ýurdun karar mehanizmalaryna oturan adamlar diňe Sowet adamlary bolup diýsek belki ýalňyşmyr. Ýöne beýlik tarapdan geçen 30 ýylyň dowamyny ähli pudukda siziň hem belleýişiňiz ýaly ýagdaýlar yaramazlaşmak bilen boldy. Bize şol paradoksy düşündüriň. Sowet döwrüne bilim şolar ýaly ösen bolsa, näme üçin Sowet terbiyesini alan ýokary wezipeli adamlaryň ýa-da karar mehanizmalarynyň barlygyny ýurtda ýagdaýlar bu hale geldi. Ya bu iki mesele bir-birinden düýp öter başga meselelermi? Yok, bir töw mesele. Ýöne bir da tahkik gözetirmek gerek. Sowet döwründe ilimiň, bilimiň ähli ugurlary gülýaly diýip bolmaz. Diňe aýry-aýry ugurlar boýunça üns berildi. Aýratynam SSR-iň soňky ýyllaryna okuwuň hili peseldi. Onuň bir näçe sebebi bar, ol bilen orta mektep. Orta mektebiň bolumlarynyň aýlyklary az boldy. Şoň üçin olar mektebiň ýanyndan dürli işlere gitdiler. Meselem 80-nji ýyllaryň aýaklaryna hususy maşyna kire edýän kirekeşleriň tas ählisi diýen ýaly owa bolumlarydy. Şolar mektepden soň kire edýärdiler gazanjy üçin. Şolar ýaly bir aýlyk günlüğüň ýetmezligi, ykdysady peslik hili pes okuwçylary mektepden çykaryp başlady. Şoň üçin Sowet döwründe bilim alan adamlaryň ählisini ýokary derejeli adamlar diýip bolmaz. Diýjek bolýanym, şol döwürlerde de ilim beýle bir ýeterlik däldi. İslendik alim esasy okap ýurunun diliniň daşyndan beýleki bir daşary ýurt dilini bilip baranokdy. Şolar ýaly näsazlyklar gönüden gönü garaşlyk döwrüne geldi. Şoň üçin olarda hiç aktivlik, bir öňe gidişlik bolmady. Intelligensiýa öz ýüzüni görkezip bilmedi. Öz bilimini, gazanan netijelerini aýan edip bilmedi. Bu daýerde ýurtdan gelip gowuşan habarlarda ýene-de iki ýagdaý barada gurrun edilýär. Birinciden ýokary bilimi tamamlayan ýaşlaryň arasyna, häzirki wagtda ýokary bilimi tamamlayan ýaşlaryň arasyna öz ugurundan näde başga ugurlarda zähmet ýoluna gadam basýan adamlaryň az däldi habar berilýär. Bu ýagdaý barada prezidentiň özü hem hökümet mejlisleriniň birini gurrun etdi. Munyň sebäpleri näme bolupdyr? Birinji mesele şu, ikinciden Türkmenistanly raýatlar durmuşda özleriniň alan bilimlerini, alan diplomlaryny bil baglap bilýärlermi? Ýagny jemgyýetde adalatly bäsleşigiň alamatlaryny görýäňizmi? Ol bilen şol öz hünäri boýunça işlemezlik. Ol Sowetler döwründe de gaty ýörgünlüdi. Sebäbi KGB işe geçýän adamlaryň aglaby köpüsi beden terbiýe institutuny ýa-da beden terbiýe fakultetini guturanlardy. Soňra daşary ýurt dili fakultetlerini guturanlar soň KGB işe geçýärdiler. Sebäbi KGB-de aýlyk ýokary, aýlyk kesgitli, hemen sana mudama iş tapdyrýar, baran ýerinde işläp bilýän. Şoň üçin Owada meselem dil edebiýatyny bolup işlemek, bir näçe depter barlamak, ol okuwçylaryň öýüşlerini barlamak, olara sapak geçmek, sesine de az aýlyk almak, şol bilimi alan adyma yaranok. Ondan ol öz dil edebiýatyny bolumy hünärini goýýar-da, milisiýa ýa-da KGB ýa-da şolar ýaly başga bir ýere işe geçýär. Sebäbi ol ýerde aýlyk has gowy, üstesine de o giýçesi bilen oturup sen depter barlamaly däl, diňe gulluk etseň bolany. Ine şoňaly bir ýeňillikler eklenjiň bähwidi adamy öz hünäriniň başga bir ugura geçirýär. Bir häzirem şeýle sebäbi öz ugru boýunça alan biliminden ol maşgaletläp bilen ol, ondan ol goşmaçy çäre gözläp başlaýar. Beýleki bir tarapdan öz hünäri gadanan kuýu boýunça meň pikirimçe aýry-aýry ugurlardan işläp bilerler. Ýöne onuň üçin kämil bilim gerek. Şol kämil bilim bolsa, eline de hünäri bolsa, şol hünäri de erket bilýän bolsa, onu jemgyýet hor etmez. Ondan ştada bir söz aýdasym gelýär. Türkmenistanyň häzirki prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow öz hünäri boýunça diş doktory. Ýöne ol diş doktor däl, häzir ýurdun prezidenti bolup ýör. Onuň sesine de milletin arkadagy hasap edilýär. Sebäbi oňa diş doktor bolandan prezident bolmaklyk has amatly, has awraýly hem gatyr ägir girdejili. Şoň üçin ol asar kärine däl, eýsem siýasata geçip şol ugurdan öz ruwaşlygyny gadanýar.
Elbette o prezidentler her yurtda her hili ýöne aglaby köpsi siyasat biliminden çykýarlar ýa-da hukuk biliminden çykýarlar ýa-da bolmasa halk hojulugundan çykýarlar. Ýagny ägir uly gurumaçylyk ukyby bilen Hudaý berdi, aýan gurrun döşlüğüň dowamyny sen belläp geçdiňiz. Ýokary hujaýlaryny girmekde paranyň giň ýaýranlygy aýdylýar. Ýokary hujaýlaryny kabul edişlikde parany aradan aýryp bolarmy? Parany aradan aýyran günüň ertesi bu pudokda hem zat guraly ulluk bolarmy? Şuňa nähil jogap berip bolar? Şimdi parany aradan aýyrmak üçin ol bilen ýene-de şu okuw mailnamalarynyň hakyklygyna üns bermek gerek. Sebäbi takyk mailnama bolsa, takyk okuw kitaplary bolsa kämil, okuwçudan şol talap edilse, giriş egzamenleri alınsa, giriş synaglary alınsa, şol synaglar barlanyp durulsa, onda ol bolar. Eger bolmasa, onda para aradan aýrylmaz. Hudaý berdi, ýekece soraw bilen jemlesek, iň soňuny gysgaça şu student mi, talip mi? Dilçi edebiyat çökmüni aýtsaňyz şu haýsy dogry? Men pikirimçe student diýilse gowy bolarmy diýen sebäbi halkara dilini student öwrenýär. Bir zady biliji, şoňa gyzyklanýan adam ýokmuna gelýär. Talip bolsa, ol talap etmek sözünden köne söz ol. Öňkü döwürde talipler ýagny molla ýa-da medrese barýan ýaşlar öz mollasyna ýa-da şol medrese hak töleýär eken, öň okuwlar tölegli eken, ýa hak tölemeli sen oňa, ýa-da şonuň bir hyzmatyny etmeli, malyny bakmaly, ýerini bejermeli, garaz bir şolar ýa bir hyzmatyny etmeli. Şol hyzmatyny edeninden soň ýa-da hakyny töläninden soň sen şol adamdan ilymy talap etmeli. Sen maňa öz ilymyny öwret. Ne şu sözlenem talip dörapdyr. Şonuň üçin hem häzirki döwre talip beýle bir gelmeýär. Men pikirimçe student sözü gowy bolar. Student sözünü almaktan çekinmeli dälmi diýen. Hormatly dinleyijiler, biziň indiki söhbetdeşimi Türkiýede uzak möhletli esasy ýaşaýan Mehir Cemal. Mehir Cemal, biz bugünkü gepleşigimizde Türkmenistanda oglan edilen ýokary hujaýlaryna kabul edişlik synaglary barada gurrun edýär. Enne Türkiýede Türkmenistanly studentleriň en köp ýykyn edýän ýurtlarynyň biri hökmüne hasaplanýar. Enne siz şu prosesi tanış, şu proses bilen tanış, şu arada biziň dinleyijilerimize gurrun berseňiz. Türkiýe okuw gitmäge istek bildirýän Türkmenistanly dalaşgär nähili proses baştan geçirmeli, nädip dokument tapşyrmaly, nädip dokument almaly, nire tapşyrmaly, Türkiýanyň ýokary hujaýlary nähili esasy synaglary kabul edýär. Şu arada biziň dinleyijilerimize gurrun berseňiz. Türkiye bir näçe ýol bilen ýokary hujaýlaryna kabul edilip bolýar, girip okuwa başlap bolýar. Bulardan käbiler synagsyz kabul edýärler. Synagly bolýanlar ýös diýip ýabanjy uyrukly öğrenciler üçin synaw diýip türkleriň bir özüniň bir synagy bar. Oňa girip synag tapşyrýan. Şona alan balyňa görä-de ýüz tutýarlar universitetlere. Onunla bir näçe başga bölümlere ve başga universitetlere balyň ýetýän ýerlere ýüz tutup bolýar. Şoňa görä-de eger balyň ýetýän bolsa kabul edilýän we universitede başlap bilýän. Ondan başga da stipendiýaly kabul edişleri bar. Onda da Türkiýe burslary diýen bir bütün dünýäden, Türkmenistandan, bütün dünýäden daşary ýurtly okuwçylary kabul edýän bir sistema bar. Türkiýede eýem bir 5-6 ýyl bäri bu sistema. Ondan TCS diýip ýene şolar ýaly bir sistema bardy. İnternetten ýüz tutup bolýar bu sistema. Birem synagsyz özüň atestat bilen ýüz tutýan universitetlere sebäbi herde käbir universitetler kabul edýär atestat bilen. Eger balyňam gowy bolsa, onna gowy ýerlere de yerleşip bolýar. Şolar ýaly ýollar, ugurlary baştan geçirmeli. Elbet bu aýdan wagty ansaýaly gelýär, ýöne belli bir wagtyny aýyrmaly, belli bir maddi ýagdaýdan hem taýlyň görüp ýüz tutmaly. Ýöne elbetde ki Türkmenistana kıyaly, kıyın däl diýip düşünýän mene. Aşıkların şehri ve kaldı o vadim aşıkların